Bir yerin ıncasa yüzün gülünmez. Hastalık derdi hiç kime dilenmez. Durmuşun gıdığı göze görünmez, sağlığın olmasa bar biderek. Toy yasında adamlar sanap gör, öz orduna iyil törüne barlap gör. Käteler özüňe sıynap gör, hormatın olmasa bar biderek. Arzu etmeňem öz şakı vardır, şununa kail bolyanlar azdır. Her adam harsurup her zada zardır, nesiben olmasa bar biderek. Gyz gelen yüzüne çalınar renkin, üt göçök bolurlar hakiki görkün. Doğru çala bedev bermegen mümkün, mehir nur olmasa bar biderek. Nahalek toproğunu her pasıl, boy alıp yapraklap övüstü yaşıl. Yöne mivelemen bermese hasıl, bakçalı bağların bar biderek. Eklenci üçün, gazancı üçün işlesen, arzu eden hünerine yetmesen, edýän işin yüregiňden söýmesem, höwesim olmasa bar biderek. Dost diýenler daşyň dolup dursa-da, saňa şöhrat dilep hormat doýsa-da, gawat delseň egerde kıyın pursa-da, halyň soramasa bar biderek. Ejeň ak süýdüni ödäp bilmesen, kıwlan kakan ak patasyny almasaň, hosarlaryň gadryny duymasaň, razy bolmasalar bar biderek. Altı dogan bir dışaga sığdylar, ul olup öýlenip goňşy boldular. Oňuşman aradan hayat dikdiler, hana agdy berlik bar biderek. Karda batyp soňky maşyn edinip, gymmat waha eşiklerden geyinip, aylanyp bir köçe sığman öwünüp, öýi çatmaýaly bar biderek. Käbir gezer pul baýlygy gyzarlar, münasip däl ýara özün dözerler. Soňra puşman çekip ağlap gezerler, durmuşy bagytsyz bar biderek. Wagtyna okuman okuhanada, hiç kitap okuman kitaphanada, soňra işgär bolup bir idarada işini bilmese bar biderek. Köpler öz iýen duzuna degmeýär, ol bolşuna ýyla göwni etmeýär, asly ýaşaýşa akly çatmaýar, düşünjäň pes bolsa bar biderek. İki sözü dogry çatyp bilmänler, köpler öz-özüne şahir diýerler. Bolor bolgusyz zat tapda düzýärler, manysy bolmasa bar biderek. Goşgyň awtory hemde okan Döwlet Berdowlijew.